vaktiýda sarap bolsady, niresinden başlajak bu durmuşy? Sadalara göre del dünýäň guruluşy. Her kim özüň ýaly del, her kim özüň ýaly del, her kim özüň ýaly del, her kim özüň ýaly del. Çağalık suratlamda yılgıryan o çağa, nedip dözdüň ömür, ağlatmana durmuş. Sagadynny akyp duran çäge ýaly azalya, maňa da pursat ber biraz ýeňip ýaşamada. Men ýeňilmäne garşy delmert bolsa garşydaşym, ýadymda az delmeň ananyp ýalňyşanym. O ýekece dost bolsun ýetik kyny arkadaşan, dost ýüzde ýalançylar gorşamasyn töwrekdaşym. Dolanmak islen yerlerim var, dolanmak islen yerlerim, ýaly adamlar, kağız ýaly ýyrtyp zaman aklymda saklamana değse bolmaýany. Yaman diýdiler men ütken soň, yalandan ýanyp çyny kuýsam soň, baharda gül ömrüm guran soň, suwun eýler, günün eýler. Yaman diýdiler men ütken soň, yalandan ýanyp çyny kuýsam soň, baharda gül ömrüm guran soň, suwun eýler, günün eýler. Şu wagt özümden uzak men, bu ýollar bile ýürejekler hani, öz ýaşym ýaly bu ýürekden akyp gitdi bary. Acı ýöne gymmat sapak edindim arzan adamlardan, arkaňdan kesek atanlar kesegi del adamlardy. Derdi şartlyk ýalyp paýlaşyp bolsa azalar, iňe odan wadalar tutulmajak wadalardy. Yarama gabady ejiz ýerimi bilen sansız içim ýansyn, diýdi mendey bolmaga suwsan durmuşa, ýetişjek bolup özüne giýjak alarmyşyn san. Wagt diýsen adalatda emma beýinsaf. Dolanmak islen yerlerim var, dolanmak islen yerlerim, ýaly adamlar, kağız ýaly ýyrtyp zaman aklymda saklamana değse bolmaýan.